Esselämaleýkum eziz ildeşler uzyn wagt aralygyndan soň tep täzeje şeňkildetýänski tiktok habarlary. Onda näme howa maglumaty bilen başlalyň. Howa maglumatyny gysgaça aýtyp geçemizde Huddaý saklasyn diýeris. Şular ýaly yssy howada eziz ildeşler size jan saglyk uzak ömür, elmydama salkyn şemalyň satanyňyza öwsüp durmasyny arzuw etýäris. Karoçi, gepleşigimiziň birinji sanynda Süleýman Çişik, Sulik, sen ýalak adam bamy? Daş etsin-ow, mun ýaly adam bamyka-ow, muňa sered-ow. Bolýar onda, onda näme Sulik wideoň soňunda betje sözleňden sypdyryp goýber. Daragiý rabiata Allajan 5 milliard pul tutuň ömürjiňiz bolsun. Başga? Daragiý rabiata Allajan oturan ýeriňde 5 milliard pul tutuň Gurban baýramlaryňyz kabul bolsun. Öw, Gurban baýram geçip gitdi. Üýtgeşigräk aýdaý. Daragiý rabiata Allajan her biriňize milliard pul tutmak nesip etsin tutsaňyzam hökman Süleýman Şişik bilen habarlaşyň. Seň kelläňde wagtynda diňe pul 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 pul! Ine pul näme etdi?